Araba ýükleşdirdim. Ependi aga! Essalawmaleýkim! Waleýkim essalam. Gowumy Ependi aga? Bazar bu gün gyzypdyrmy? Eý, gyzypdyr, gaty gyzypdyr. Hemme zatda mal-gara barmy? Ba, ba, ba. Gök ekin hem bar. Ba. Aý, alşdyrdym. Alşdyrdym, hersinden alşdyrdym tikgi. Şeýlemi? O jüjür bar-a. Hawa. Şol arabaly barypdyrlaý. Hä. Onam şoňa ýükläp goýberdim. Aý tüweleme. Aý ýük kän eken, baryber sen diýdim. Hä, aý oňa. Men özüm bararyn diýdim, bolmara tikgi. Aý Ependi aga diýýän. Be. Hä. Näme boldy Ependi? Hemme zat aldym. Hawa. Alşdyrdym da baram. Ip bazarda bir zat galdyran ýaly Ýok, aý Ependi aga, heý, sen zat galdyrjakmy? Ýok, araba ýükledim alan zatlarymyň hemmesini. Näme aldyň? Kädi ýüklediňmi? Ýükledim. Gawun? Ýükledim. Garpyz? Ýükledim. Ey, bir, bir zat galan ýaly bolup dur da how tikdi. Näme galdyrdym bazarda? Mal alaňok gerek. Ýok, mal. Mal sen özüňde ýetik, mal almarsyň ýetik. Ey, bir gerekli zadym da how. Aý, gerekli zadyň ýok Aýpen aga. Hemme zat gerek how. Ey, gerekli zadym galan ýaly bolup dur da how. Hemme zadyň hem gerekli how saňa Eh, Aýpen. näme, näme galan hiç zat. Beý. Jüjür dagam sag urgunçyk işläp ýörme. Hawa, hawa, hawa. Kötdüşem gowumy? Gowy. Bolýar. Görýäňmi, çepbäri görýäňmi? E, şony görmedim e. Kelläni bulaşdyrýaň men näme galdyranymy sorajak bol. Näme galdyr? Nirde galdyrdyň Ependi aga? Bazarda how. Bazara gitdiňmi sen Ependi? Bazara gitdim, bazara. Uly bazara gitdiňmi? Hawa. Waý men kiçi bazardan gelýärdiň öýdüp saňa şuma. Ýo, uly bazara gitdim. Ýo, bir gerekli zadym galdy. Saňa gerek däl zadam ýok how Ependi aga. Aý bolýar Ependi aga senem alada edýäň. Gerekli zadyň bolsa ýene alarsyň da how. Hawa ýene. Aladamaý sen sen onyň ýitirseň ony alyp görýä. Hawa. Çagalar gowy diýdiňmi? Çagalar gowy. Hawa, ýeňňemem gowjamy? Gelnejemiň ýagdaýy gowumy? Ay, ay, sen kelläňden aýlanaýyn. Gyýw, kakasy! Kakasy? Bu näme etdiň boldugy, kakasy? Kakasy? Asyla ýeňňeň galdyryp gaýdypdyryn-a bazarda. Waý, waý. Salowmaleýkim ýeňňe. Älik salam. Oňat gowmy ýagdaýlar? Borun Ependi aga. Aý. Men baryp bazara baryp gaýtjak. Bor, bor, sag bol. Aý, Bolýar, gowy. Ependi aga. Ýatladanyň gowy boldy. Ýadyňdan çykarma gör Ependi aga. Geldiňmi? Geldim. Ha, nä? Näme etdiň boldy, kakasy? Näme? O näme bir goýup gaýdyberipsiň bazarda? Bazardamy? Hawa. Ýok, goýup gaýdamok. Aý, bazara gelensoň her aýda-da gelip bolanok. Bir gowy edip aýlansyn diýdim-le, bazara hezil edip ýek özi. Aýlansyn, gerek zadyny alsyn diýdim. Hawa. Aý, bärde-ne garaşyp durşum saňa. Şeýdip horjunyňa goýup gaýtmarsyň. Bak, horjuny ýükläp goýberdim jüjüre. Arabaly gitdi. Aý, gaty görmesene, keýwany. Soňky döwür bar-a, meň huşumyň ugry ýok. Haçandan bäri? Näme haçandan bäri? Huşuň ýok, haçandan bäri? O nämäň huşaý? Ýaňja diýdiň-ä huşum ýok diýdiň-ä. Ol ýaly gürrüň edemok-a men. Ýaňja aýtdyň-a kakasy. Haçan aýtdym? Ýaňja aýtdyň-a. Huşum ýok diýdimmi? Huşum ýok diýdiň-ä. Ýok-laý. Hakykatdanam huşum ýok.